Türkmenistan'ın çağı doğrulayan öylerine täze dolulan çağalaryň kanun taýdan resmileşdirilmeden üçüncü taraplara peşkeş esasına ogurluk berilmegi bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Esasan enesi tarapyndan ýüze wurilen çağalar ogurluk berilýär diýip bir welayet saglygy goraýyş bölümindäki çeşme aýdýar. Türkmenistanyň Maşgala kodeksine salgylanyp çeşme bu ýerde adaty çağı gaçakçylygy barada gurrun barýanlygyny hemde bu işlere yerli administrasiýalaryň we çağı doğrulayan öýleriň ýolbaşçylarynyň baş goşýanyny aýdýar. Adatlygyň habarçysyna ýaňy ýakyny bir welayet çağı doğrulayan hassahanasynyň başlykmanyna 15.000 manat berip täze doglan çağany ogurluk edinen bir maşgala bilen gurrundaş bolmak başardy. Adatlygyň bir welayet saglyk goraýyş bölümindäki çeşmeti täze doglan çağlaryň gaçakçylygy barada 2020-nji ýylyň ahyrlaryna gurrun beripdi. Çeşmeniň ýetibarly maglumatlaryna garamazdan adatlygyň redaksiýasy şonu bu barada habar bermekden saklandy. Çünki şeýle ýagdaýlaryň sistematik häsiýeti ýedigi barada bizde başga subutnama ýokdy. Bunyň başynda adatlygyň habarçysy başga bir sebitde welayet çağı dogurlayan hassahanasynyň başlykmanyna 15.000 manat pul töläp täze doglan çağany ogurluk edinen bir maşgala bilen gurrundaş bolmagy başardy. Azatlyk öz gurrundaşlarynyň gildenligini we howpsuzlygyny göz öňünde tutup olaryň atlaryny hatta ýaşaýan ýerlerini ma'lum etmekden saklanýar. Çeşmeniň hemde ýaş enatalaryň ynanjyna görä çağany ogurluk edinmegiň aýby ýok. Sebäbi şeýle ýagdaýda çağı ýetim galmaýar we mähir bilen gurşalan maşgalada öňünü besýär. Ýöne adatlyk bilen töhbetdeşlikde olar çağı gaçakçylygyny adatlaşdyran emeldarlaryň hereketini ýadgarýarlar. Biz öz çağamyz edil özümiziň ýaly süýäris. Biz muňa gaty köp garaşdyk we bu biziň durmuşymyzyň iň bagtly pursaty boldy. Elbette biz ähli zatlaryň kanuny edilmegini isleýärdik. Ýöne bizde pul bermekden başga çykylgy ýokdy. Ýöne biz çağamyzy satyn alynan hasaplamaýarys. Ol biziň öz balamyz diýip 30 ýaşly Arzygül gurrun berdi. Onuň adamsy döwlet Arzygülden 2 ýaşly. Olar 2013-nji ýylda durmuş kurdular. Ýöne jübitleriň biriniň saglyk ýagdaýy sebäpli 7 ýyllap çağı galmandyr. Ogurluk edilmek barada biz 3 ýyl mundan ozal karar aldyk. Biz häkimligi we etrabyň raýat ýagdaýlarynyň namy ýazgylary edarasyna ýüz tutdyk. Biz zerur bolan ähli resmi namlary taýýarladyk we munyň üçin bir topar para berdik. Biz baý maşgalada näl ýöne biz hemme zada taýýardyk. Biz hemme zada para bermeldigini bilýärdik. Şonuň üçin pul topladyk. Ýöne raýat ýagdaýlarynyň namy ýazgylaryna biziň meselemizi süýündirýärdiler. Meniň ýoldaşym işsiz bolan soň we maşgalany ýeki özümiň ekleýänligim üçin howsarlyk we howundarlyk edaralarynyň biziň haýyşymyza garamagynyň köp wagt alýanyny aýdýardylar diýip döwlet aýdýar. 2020-nji ýylyň güýdünde döwlet nowatdaky gezek etrap raýat ýagdaýlarynyň namy ýazgysy edarasyna sapar edenine jogapkar işgärleriň biri onu ogurluk edinmegiň aňsat täri bilen tanyş etdi. Şol bir wagtyň özünde raýat ýagdaýlarynyň namy ýazgysy edarasynyň işgäri döwletiň maşgalasyna täze doglan çağany ogurluk edinmegiň mümkinligini we olaryň çağany bäbeklikden terbiýelemegiň bagtyarlygyna iyi bolup biljekdiklerini gurrun berdi. Men ozal çağı doğrulayan öýde ulalaşyp çağlaryň ogurluk alynýanlyklary barada eşidipdim. Ýöne menne tanyş ýokdy. Üstesine de munyň bahasy öte ýokurudy. RYNY edarasynyň işgäri bolsa çağı doğrulayan hastahanadaky bir lukmanyň adyny berdi. Onuň kömek edip biljekdigini aýtdy we munyň gaty gymmada düşmejekdigini gurrun berdi diýip döwlet ýatlaýar. Ol öýüne baryp Arzygül bilen gepleşdi. Köpden bäri netijesiz garaşan Arzygül bu teklife ikellep yapışdy. Ýüze wurilen çağı ýetimler öýüne düşeninden onu ogurluk almagyň aýby ýok ahwetin diýip Arzygül aýtdy. Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 108-nji maddasyna laýyklykda ogurluk edilmek isleýän adamlar degişli arzu bilen ýaşaýan ýeriniň häkimligine ýüz tutmaly. Soňra bu işe howsarlyk we howundarlyk hemde raýat ýagdaýlarynyň namy ýazgylary edaralary garaýar. Türkmenistanyň kanunçylygyna görä çağı dogurlayan öýleriň işgärleri çağlaryň ogurluk berilmegine goşulyp bilmeýär diýip azatlygyň çeşme taýdýar. Welayet saglyk goraýyş bölüminiň bir işgäri şu ýylyň başynda azatlyk bilen söhbetdeşlikde bu ýerde adaty çağı gaçakçylygy barada gurrun barýar diýdi. Bu bir çağı sewdasy. Olar muny ýygyderli ýola goýdular. Bir çağanyň bahasy bir näçe 100.000 manada çene çykyp bilýär. Türkmenistanda ogurluk edinmek prosesi gaty kyn. Çağany ogurluk alýan adamlar para peşkeş bilen bagly köp çykdy jetmeli bolýarlar. Onlarça edara aylanmaly we olaryň ählisine de para bermeli. Adamlar mesele çözülýänçä ýyllap garaşmaly bolýarlar. Galyberse de ýetimler öýlerine uly ýaşly çağalary ogurluga teklip edýärler. Çağaty bolmadyk barlykly maşgalalar gunnawdaky çağany
ogulluk almak üçin we onu bäweklikden öz çağalary ýaly ösdürip ýetişdirmek üçin islenlik mösberde pul tölemäge kaýyl diýip azatlygyň çeşme taýdýar. Azatlyk geçen ýyl Lewap welaýatyna ýerli ýetimler öýlerinden ogulluk çağı edinmäge finansiýan maşgalalaryň zerur resmi namalarynyň bardygyny garamazdan köp wagtlap garaşmaly bolýanlyklary barada habar berdi. Eger sorulýan pulu gep gurrunsyz töleseň gysga wagtyň içine çağany ogulluk alyp bolýar. Çağı dünýä ýenine adatça ogulluk almak üçin ähli resmi namlary ýam taýýar. Sebäbi ähli ýerlerde hemme zat öňünden ulalaşýar diýip azatlygyň töhbetde şaýdýar. Onuň sözlerine görä soňky ýyllarda çağı dogurýan eneleriň öz çağılarynyň ýüze wurýan halatlary köpelýär. Bu bolsa çağı dogurýan öýlerde ýerli administrasiýalarda emeldarlar bilen ulalaşyp işleýän jogapkar adamlar üçin girdici çeşmesine urilýär. Täze dogulýan çağalardan köplenç göwreli galan we abort etdirip bilmedik ärsiz ýaş aýallar ýüze wurýar. Türkmenistana ýer ýüte toparyň ruhsady bolmadan abort etdirmek kyn şeýle ýagdaýda bu aýallar dogan garyndaşlarynyň talaby bilen ýa-da özleri başga sebäplere gidýärler we ýam çağa dogulýan hastahanada çağıdan ýüze wurýarlar. Ýöne çağa dogurlayan hastahanalaryň lukmanlarynyň emeli enelik hyzmatyny hödürleýän halatlary hem bolýar. Emma bu gymmat wedine barlykly maşgalary el ýeterli diýip çeşme aýtdy. Ol öz sebitini ogulluk edinmek isleýän adamlaryň welaýet çağa dogurlayan hastahanasyna jogapkar işgärlere öňünden ýüz tutýanlyklaryny we nowaty ýazylmak üçin öňünden paranyň belli bir möçberini töleýänliklaryny aýdýar. Paranyň möçberi 10 000 manatdan 100 000 manata çenle çykýar. Egerde meselem ogulluk edinmek isleýän adamlar çağany gysga wagtyň içine almak isleseler, onu laýyk dalaşkar peýda bolan badyna lukman olara jaň edip habar berer ýaly paranyň epesli bölegini öňünden berýärler. Sebäbi köplenç çağadan ýüze wurmagy planlaşdyrýan aýallar lukmanlary öňünden ýüz tutýarlar. Şeýle ýagdaýda lukmanlar heniz dünýä ýenmedik çağanyň hem sewdasyny edýärler. Galy berse de çağanyň biologik enatasy diýir bolsa, çağanyň ogulluk almagy olaryň razylygy bilen amala aşyrylmalydyr. Ýöne ogulluk edinmek isleýän adamlaryň köpüsi çağanyň enesi bilen tanyşmak islemeýär. Muny hem goşmaça töleg bilen aňsat düzedip bolýar diýip çeşme aýdýar. Arzugul bilen döwlet welaýatyň çağı dogurlayan hastahanasyndan täze dogulan çağany gysga wagtyň içinde ogulluk almak üçin 15 000 manat pul töläpdirler. Ýöne olar Türkmenistanyň müňlerçe maşgala ýetim çağalary ogulluk edinmäge taýýar wagty çağı sewdasynyň edilmegini jinayet we ahlaksyzlyk hasaplaýanlyklaryny aýdýarlar. Ýöne özleriniň şeýle usul bilen ogulluk edinenliklerini ökünmeýänliklaryny aýdýarlar. Biz ýene de şeýle hereket ederdik. Elbetde 15 000 manat biziň üçin köp pul. Biz bu pulu zerur azy garytlaryna satyn alyp bilerdik. Meselem, çağı ýemitiniň bir gutusy 200 manat ýöne şonda da enat bolmak bagtyna ýetmek üçin garaşylan ýyllary pul bilen deňeşdirip bolmaýar diýip döwlet aýdýar. Azatlyk radiosynyň saglyk ministrliginden hem de gurrundaşlarymyzyň aýdýan welaýatynyň häkimliginden we çağı dogurlayan öýünden kommentariýa almak üçin eden dowamly finansyklary netije bermeýär.